Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda dünýäwelli Starbucks kofe ady bilen açylan kofehana yapylyp onuň deregine Stadion adly täze kofehana açyldy. Bu waka Aşgabatda Starbucks kofe ady bilen açylan kofehananyň galpdygy we onuň esasy merkezi kärhana bilen hiç hili ilteşiginiň ýokdugy dogrusynda maglumatlaryň peýda bolmagynyň ideýanyna gabat geldi. Paýtagtyň Bagtyarlyk Suwda merkezine yerleşen Starbucks kofe adly bu kofehana mundan 16 gün çemesi odaly yapylyp onu alamatlandyrýan ähli ýazgylar, nişanlar aýryldy. Şeýle-de kofehanada süýji köke we kofe önümleri salynıp berilýän ýörite Starbucks ýazgyly gapgaçlar hem ýitirim boldy. Bu wakadan orta hasap bilen 10 gün odal Starbucks kofe adly kofehananyň yerleşen ýerinde Stadion adly täze kofehana açyldy. O ýerde bolanlaryň aýtmagyna görä täze kofehanada hem müşterilere kofeler, süýji köke önümleri hödürlenýär. Emma bu kofehananyň gapgaçlarynda Starbucks kofehanasyna kyýaly ýörite nişanlar ýok. Starbucks kofe ady bilen açylan kofehananyň yapylyp onuň deregine Stadion adly täze kofehananyň açylmagynyň sebäpleri barada bu ýerde işleýän işgärler ýa-da Bagtyarlyk Suwda merkeziniň resmileri tarapyndan häzirlikçe haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Emma öň Starbucks kofe adly kofehanada işleýän jogapkär resmileriň biri Azatlyk Radiosyna beren maglumatynda media serişdelerinde bu kofehananyň galpdygy we onuň esasy merkezi kärhana bilen hiç hili ilteşiginiň ýokdugy dogrusynda çykan maglumatlardan soň yapylandygyny tasdiklady. Ýatladyp geçsek şu ýylyň 19 awgustynda Türkmenistan barada maglumatlar çap edýän Atawatan Türkmenistan neşri paýtagtyň Bagtyarlyk Suwda merkezine Starbucks kofehanasynyň açylandygy barada makala çap etdi. Şeýle-de sentýabr aýynyň başynda YouTube saytynda dünýä belli Starbucks inni Aşgabatda diýen mahawat şekilli video ýazgy hem peýda boldy. Şondan soň has takygy şu ýylyň sentýabr aýynyň 5-ine Евразия.net neşri Aşgabatda açylan kofehananyň resmi Starbucks kofe bilen hiç hili ilteşiginiň ýokdugyny anyklandygyny habar berdi. Şonu neşir özüniň hakyky Starbucks'yň wekilleri bilen habarlaşandygyny we Aşgabatda öz kofehanasyny açyp açmandygyny tasdiklamagy sorandygyny ýazdy. Men biziň ýani Starbucks'yň Türkmenistanda hiç hili dukanynyň ýokdugyny tasdiklaýaryn diýip kärhananyň media boýunça wekili Jamie Riley Евразия.net neşrine aýtdy. Mundan başga Starbucks'yň dünýäniň 70 ýurdundaky 24 000-den gowrak dukanyny görkezýän tilsimatda kärhananyň Türkmenistanda nähildir bir kofehanasy görkezilmeýär. Galyberse-de Евразия.net neşri Türkmenistanda ýaly ýapyk ykdysadyýetde döwletiň goldawy bolmadan telekeçilik etmegiň tas mümkin däldigini belläp, galp Starbucks kofehanasynyň eýesiniň kimdigi baradaky soragdy orta atypdy. Sözümiziň ahirine ýatlatsak, Türkmenistan awtorçylyk hukuklaryny goraýan Berne konwensiýasynyň agzasydyr.